Birinci asıl näme diýdi? El-ihlasu dini lillahi taala wahdahu la şerike lehu. Bu metin birinci bilmeli aslymyň näme? Birinci talap etýän zatlary. Ibadet diýilýän zat, din diýilýän zat halisan lillah Allahyň ardalygy şu tutulmaly. Tutulan dinne we edilen ibadetlerde hiç bir zat näme şerik yetirilmeli. Wahda bir Allah üçin edilmeli. La şerike leh. Allah hiç bir zat näme şerik tutulmaly. إن شرحنا غايد الكليات شيخ صالح الفوزان نامدي شرحتها. الأصل الأول من هذه الأصول الستة التصل التمثل التصل شون برنجة نامدي إخلاص الدين لله وحده لا شريك له. نام ديني أوادت لري هيج بر شارك يترمثلن خالصا لله أرث الله أرضى رشيد المليا. هذا أصل الأصول وقاعدة الدين. شو يونمون أثلم داليا düýplöň düýbi şunuňmy düýp meseleňem iň düýp meselesi we diniňem esasy näme üstünde durýan qadasy esasy şunuňmy we hada huwa al-mu'taraku bayna al-anbiya'i we bayna al-umam we şu meselede näme dawa bolan mesele peýgamberler bilen ummatlarynyň arasynda peýgamberler bilen ummatlarynyň arasynda namaz, roza ya sakal ya daşky görnüş eşik bu zatlar için dava turmadı. Birinci turan dava näme? Ibadetler arasynda Allahyň ardalygy üçin etmek we Allah bilen aranda hiç bir mahluk araç goýmasyzlyk we gyslananda Allahdan gaýry hiç kimi çağırman bir Allahyny çağırmaklyk. Ana şu birinci asylda näme? Dava boldy. Fel enbiya yuriduna an yusahhihu hada al-asl alladhi khalaqa Allahu al-khalqa min ajlihi ve rabata sa'adatahum bihi. Peýgamberler näme aleyhimussalatu vesselam uğradılarına näme istediler? Yuridun istediler näme? Ay yusahhihu hadal asl. Şu aslı näme? Tashih etmek istediler, düzeltmek istediler. Dedim adamlarda şu asl näme depdi bozulupdy. Bir Allah'lıktan ayrılıp näme köp hudaýlyga geçipdiler. Ve Allah Taala näme asl insany we jinnary yaradanda näme üçin yaradypdy? Şu asl üçin bir özüne ibadet näme etdirmeklik üçin, şirk etdirmesizlik üçin yaradypdy. Ve näme rabata sa'adatuhum bihi ve adam oğlunyň we jin oğullarynın näme bagtly bolmaklygyny näme şu tawhide näme rabt etdi, baglap goýdy. Ve biziň bagtymyz näme bagly? Şu tawhid bagyna bagly. Kimde kim näme ibadetde Allahny birlese, dini arasynda Allahyň ardalygy üçin tutsa ana şu biz bagtly bolýar. Emma kim bagt islap dünýä we ahiretinde şu asyllan sypsa köp hudaýlyga geçdi. Ibadet diýilýän nerseler Allahdan gaýryň ýollaryna näme sarp edip başlasa eýen bu adam näme bagyt tapmaýar dünýä we ahiretde. Taýb bu asla düşünen morsak näme musulmanyň hakynda feleysel muhim annal insan musulmanyň hakynda esasy mühim zat yasum we yusalli namaz okap agz beklemekde leken ve yuksiru min al ibadat ve bundan başga da ibadetler näme köp etmekde leken esasy birinji düýp mazmun näme ken el-ihlas näme ibadetlaryň aras etmeklik eken. Maksat ibadet etmeklikde Allahny maksat ibadeti nähil etmeli we kimiň ýoluna etmeli. Birinji bilmeli şol eken. Şunu bilenden soň ondan ibadet etmeli eken. Ibadet edende kim üçin? Allah üçin etmeli eken. Ondan seni ibadet etmeklik iterýän zat ana şo niyet bolmaly eken. Ve näil etmeleken, aras etmeleken, ibadet diýilýände hiç bir zady şärik etmelläken. Şu iki zady bileninden soň ondan ibadet etseň, ondan seniň ibadetleриň näme kabul bolýar eken. Emma näme köp adam bunu düşünenok, näme gaýa, maksat köp namaz okap, köp agz beklap, köp sadakalar, zekatlar bermekdir öýtýär. Emma tawhid, la ilahe illallah manysyn bilmek, la ilahe illallah talap etýän zadyna görä ýaşamak, Qaytaryan adından qayıtmak, bunun manisine düşünmek, bunun dürüst manisini kabul etmek, şoňa laýyk ýaşamak. Bu zat bir näme insan kuzatlaň birdir öýt düşünýär. Bu ýalňyş düşünje. Fa qalilun ma'al ihlas hayrun min kesirin ma'a adamil ihlas diye. Adam bolsa ihlasly edilen hayır, kan hayırly diye näme? Kan ihlassız edilen amallan. Düşündüňmi? Bir adam zekatyny berýär, kan sadaka berene, ýöne zekatyny berenne Allah'ın ardalygy üçin berýär. Şunu maňa Rabbim farz etdi diýen düşünje bilen berýär. Emma bir adam zekat berýär, on gapdylyndan näme millionnapda, milliardlap näme sadakalar berýär, haýr ihsan berýär.
Ýöne bunu iterýän zat näme? Jomart diýdirmek, el açyk diýdirmek, bayaga diýdirmeklik. Ýok. Ýanky Allah üçin berilen zekat näme? Bay diýdirmeklik üçin berilen näme? Milliardlar berilen zekat haýır hysanyna näme? Gowy. Şoň üçin näme? Her bir insan, her bir musulman etýän ibadatynda näme? İhlas näme? Sıpatyny näme? Tapmaklyk şert eken. İhlasyň tersi näme? Şirk. Tayyip. فلو أن الإنسان يصلي الليل والنهار ويتصدق بالأموال ويعمل الأعمال لكن بدون إخلاص فلا فائدة في عمله لأنه لا بد من الإخلاص. مثالا ليبر إنسان eger namaza qolsa diye giyce günni zimen ve sadaka verse diye bar mallarını ve esse diye bar nama salih amalliyle dağıtlar. Yönü bidun ihlas. İhlassız et ya. İyilin günün gözü çiğne koya. Plan bay, plan comart, plan ibadet khor nidirmekli üçüne koya. Peydavam şok eden ibadetlerini. Fela faidete fi amelihi. Onun eden amallarına, taatlarına peyda yok. Ne için? لأنه لا بد من الإخلاص. إخلاص gerekti. خالصا لله arasa Allah'ın ardalığı için etmeklik gerekti. Ama bu yoktu. Şunun için näme? Bunda peyda yok. Tayyip. İnne bu zada bilen ihlas demek näme? Vel ihlasu ma'nah. İhlasın manisi näme? Terkuş şirki ve ifradullah celle ve ala bil ibade. Aşağın sizin yatla. İhlas näme? Şirki taşlamaklık. Allah'ın arağında araççılar taşlamaklık. Qıssanada Allah'dan başka çağıryan zatların olsa onu taşlamaklık. Irsqal üçün Allah'dan başka yıkılayan zatın olsa onu taşlamaklık. Korkonda meni qorar dip sığınayan zatın var olsa Allah'dan başka o zatlarını taşlamaklık. Oğul gıyr gerek olsa Allah'dan başka nämen yoluna yıkılayan mısın o zatlar taşlamaklık. Dogadilegi Allah'dan başka da etyen zatların bağ olsa o zatlar taşlamaklık. Yine şu zatlar şirk. Näme ihlas nämeken şirki taşlamaklyk we ibadetde näme Allah'ny birlemeklik. Ibadetde näme diýdik? Hemme gowluklary etmek we şo sanada hemme erwetliklerden gaýtmak Allah'nyň ırdalygy üçin. Allah'dan näme sowap umyt edeniň üçin. Hemme gowluklary edende we hemme erwetliklerden gaýdanda seni iterýänler zat näme bolmaly? Allah bolmaly. Allah'nyň ırdalygy bolmaly. Ve hiç bir gowlugam Allah'dan başka birinin yoluna gözüne etmek bolanok ve hiç bir yamanlıktan gaydanda da Allah'dan başka zadın näme diyen söz üçün aydan zadı üçün ya ardalık üçün ya gowunu tapmaklık üçün gaytmaklık bolanok. Näme üçün? Ne sonra oyda çıkıyor. Näme üçün ibadetlerden Allah'ın ardalığı üçün edilmeli. Allah'ın yoluna edilmeli. Allah'dan başka hiç bir zat şerk koşulmalı. Sebep diysen la ahada yestahiqqul ibadete. Sebep diysen Allah'dan başka ibadete hakkıl zat yok. Mehma belaga minel kemal. Kamillikte neçe derece yetse mehma neçe belaga yetse de kamillikte dereceleri. Perişteler yala kamillik derecesine yeten var mı? Peygamberler yala kamillik derecesine yeten var mı? Yok. Şonno da şolun yeten dereceleri olary ibadete hakkıl edene. Şolar kemallikte kamillikte neçe derece yetselerim şu dereceleri şolary gulluk derecesinden çıkarýarmy? Çıkarana. Şunu en sonunda Allah Rabbul Qaliya beýlekilerin perişte gatlygyndan bolsun, peýgamber ya ewliýalar gatlygyndan bolsun. Kim gatlygyndan durýar? Gul gatlygyndan durýar. Peýgamberler hem Allah'ın guly, perişteler hem Allah'ın guly, ewliýalar hem Allah'ın guly. Ýöne olan derecesi bizinkiden ýokardy. Ýöne dereceler olar gulluk gatlygyndan çıkarmadyk bolsa Allah Taala näme diýer? Gulluk etmem diýer. Kime gulluk etmeli onu? Gulluk eýesi bolan näme Rabbil Alamin Allah Taala gulluk etmeli. Şoň üçin näme soraga jogap sorag berýär. Näme üçin Allah'dan gaýra ibadet etmeli? Sebäbi Allah'dan gaýryň näme hiç biri ibadete hakkyllar. Allah'ın söýgüsini gazanan öwliýa pirler. İbrahim Halil, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber näme Allah halillik derecesine yetenler. Şonda da bolanok mu? Yok, şonda da bolanok. Näme üçin? Sebep diysen olary ol yeten derecesi näme beýgem bolsa gulluk gatlygyndan çıkardymy? Çıkarmady. En sonunda gulluk gatlygyndan ol adamlar çıkmadygan bolsa biz kime gulluk etdigimiz bolýar?
Gula etdigmi boy. Gula edip bolýarmy? Gula edip bolna. Onda kime gula etmeli? Şo gulluq eden Allah'ına gulluq etmeli. Düşündüňiz? Sebäbi o gullary o derejeye yetiren zat näme? Bir Allah ibadet näme edenlikleri. Şoň üçin bizem bir Allah ibadet etsek, bizem näme? Ewliyalar gatlarına yetip bilýär. Düşündüňiz? Ýagşy zadalar gatlarına yetip bilýär. Emma ferişteler, peýgamberler gatlarına yetip bilmeýär. Näme üçin? Peýgamberlik ýok. Düşündüňiz? Peýgamberlik uturdy. Soňam ibadet edip bir derejeye yetip bolana. Şunu peýgamberlik derejesine yetip bolana. Onları Allah saýlap bolýar. Emma ewliýalyk näme derejesi entägen bar. Kıyamet kopýança näme şu ummat ewliýadan, pirden näme boş wagty bolmaýar. Tayyib. La ahada yastahiqqu al-ibadata mahma balaga min al-kamali wa min al-fadli illa Allah. Yani bir näme zat kemallı, kamillikte, afzallıkta, qowlukta neçe derece yetse de näme ibadete haqqyl bolup bilmeýärler. İnsanyna ýene yeketek ibadete haqqyl kim bolup galýar? Allah bolup galýar. Lel malaiketul muqarrabun. Allah en yakin feriştelerim. Velel enbiya ve rusul ve peygamberlerim. Velel awliya ve salihun ve awliya salih ýagşy zatlaryň näme ibadet derejesine yetip bilen aklar. Allah'lık derejesine yetip bilen aklar. Şoň üçin olara ibadet etmeklik bolanok. Hada huwal aslu. Şu asly çynyň aşany. Şu asly bir ýatlap galmaly. Näçe şu asly ýatlamaly? Hemen keşf-i şubuhatda birinji getirilýän şübhe şu. Düşündiňmi? Şu musulman adam ilkiren asl kaide goýmaly kellesinde. Allah bilen näil gatnaşmaly we Allah'dan aşakdaky mahluklar näme olarla näil gatnaşmaly. Düşündiňmi? Şoňa keşf-i şubuhatda näme müşrikleň birinji şübhesi näme? O peýgamberler Allah'ın ýanyna derejesi bar diýe olar. Peýgamberler diýe Allah'ın söýgüsini gazandylar diýe. Ewliya salihler diýe näme? Olar gorkanoklar diýe. Olara gorky ýok, olara gynanç ýok. Şunun şübheleri. Şeydem öz ýanlaryny näme etdiler? Onu olar ala böyle adamlaryň içinden saýlan ewliýalyk pirlik derejeye ýeten bolsalar. Feriştelik peýgamberlik gatlarına ýeten bolsalar, onu ibadet diýilýän zatlaryň käbirin olan hakynda da esse bolýar diýip düşündiler. Şoň ilki bir kaide almaly. Yeketek ibadete haqqyl kim? Allah. Ve Allah'dan başga issenlik bir mahluk ferişteler gatlagyndan bolsun, peýgamberler gatlagyndan bolsun, ewliýalyk pirlik gatlagyndan bolsun. Neçe derece kemala yetse de gulluk derecesinden çıkanaklar. Gulluk edip bolýarmy? Edip bolanok. Ýöne bulara näme gullysegan. Bu gulluk etmek bolanok diýsegem biz ferişteleri, peýgamberleri, ewliya salihler söýýär. Wesilayat we depamizde oturýar. Olara gulluk etmek bolanok diýdigimiz, olara söwdügimiz diýdigimizde. Olar aýryp bir gara zyňmaly aýyrmaly diýdigimizde. Ýok, kim bu zatlar diýelmese, ol adam eýem diniň düşmany bolýar. Düşündiňmi? Ol adamyň eýem dininde biz şübhelenýär. Kim peýgamberlere, ewliýalara, salihlara söýýärmese, ol adam munafyk bolýar. Mu'min adam hiç gaçan peýgambere, feriştelere, ewliýa, salihlara söýmeýär. Şoň üçin bir ilki kaide almaly. Ibadete haqqyl kim? Allah. Ýöne bir mahluk, näme? Bir ulu derejelere, ulu mertebelere yetse Allah'ın ýanyna. Şo yeten mertebesi ibadete haqqyl etýärmi? Ibadete haqqyl edene. Şunukdami? Şoň üçin hada huwal asl. Şoň ulamalar bize näme berýär? Asl berýär, kaide berýär. Allah'dan aşakdaky mahluklarda näme? Näil gatnaşmaly biz? Söýmeli, silamaly. Kur'an hadise gabat gelse eden amallaryny eýermeli, diýen pentlerine, öwütlerine uymaly. Ýöne Allah'lık derejesine yetirmelimi? Yok. Tayyib. Ve la yetehaqqaqu hadal asl illa biterki şirk. İnne şu asli men öz hayatımda amala asırjak bolsam näme etmeli? Şirkten saklanmaly. Şirkten saklanmasam şu asly men yerine yetirip bilemem. Bu aslan nämedi? Yeke ibadete haqqyl Allah, yeketek ibadet edilmeli Allah, Allah'dan başga hiç kimede ibadet edilmeliler yeten derejesine seyretmesizden. Inne men şu asli näme amala asırjak bolsam näme etmeli? Allah'dan başga ibadet eden zatlarym bolsa aýyrmaly. Allah'dan başga aramda araçylar tutunan bolsam, Allah bilen aramda mahluklar tutunan bolsam, olardan şefaat umid edip, olardan näme meni Allah ýakynlaşdyrar diýen niýetler bilen araç edinipdim, aýrylmaly. Bir musulman näme şu şirkten, araçlardan, ewliya pirlikden çykmasa, saplanmasa, Allah bir ibadete haqqyl bilen qadany özleşdirip bilýärmi? Ýok. Amala aşyryp bilýärmi? Ýok. Şoň üçin seniň tawhidin näme?
dürüst bolmaklygy üçin birinji şert näme eken? Şirkden saplanmaklyk eken. Emma diye men yahlitu beynel ibadeti lillahi ve beyne'ş-şirki bi gayrihi fahada amaluhu habitun diye. Bu kaidanın aşağınsı diye. Kimde kim näme garsa diye. Emma kimde kim diye. Yahlitu garsa diye. Allah ibadet etmeklik bilen ibadette ona başka bir yerine näme şerik etse diye onun amalı puç. Habit dediği puç, dökülen. Onun amalı näme dökülüyor. Ovala Allah galy verse plan pir näme bana oğul gıydı ver diye batıl doğası kavullar. Eğer bu doğa dilegden nämetdi Allah näme şerik etti. Ovala Allah galy verse plan pir näme hassam gutulsa yoluňda bir canly sadaka dedi. Şunu yoluňda bir canly sadaka dedi. Soňra nämetdi kesellisi gutully. Bir canlyň damagyny çaldy. Kime niyet edip Allah ve başka da yoluna yıkılanlara şunun sadakası batıl. Şunun sogap yok. Ine dine sogap yok mu? Yok. Sogabının yerine günah var. Şey deyip düşünmeli oğlanlar. Sogap puş diyese şirkedenin näme? Sogap puş. Dine puşluk bile duruyor mu? Yok. Sogabın yerine günah geliyor. Düşündün mü? Tayyip. Düşündük değil mi şirkin näme dini? وأما الذي يخلص عمله لله عز وجل فهذا هو السعيد. İnne bağıtlı kim? Bet bağıt kime ken? Ibadetlerine şirk koşan. Bağıtlı kim eken? Amalını halisan lillah şirksiz arasa Allah'ın yolunu eden. Ne bağıtın açarı şu. Ve emma diye kimde kim? Yukhlisu amelehu lillah. Amallarını arasa Allah için. Ovalam ahirem sen Allah. Hassama derman vereceğim yeke sen Allah. Şu hassam kutulsa da dine senin yoluna bir canlı dedi. Kıssananna Allah'ın çağırdı. Yıkılanna Allah'ın yoluna yıkıldı. Dönenna Allah döndü. Tövbe edenna tövbe Allah dedi. Tövbe tağsir demedi. Düşündün mü? Bizimkiler näme diye? Tövbe tağsir diye. Tövbani günahların bağışlanmaklığın tağsirlik derecesine yeten adamlardan soruyorlar. Şoň üçin näme diýerler? Tövbe Allah diýmen, tövbe tağsir diýerler. Ýok, tövbanam Allah üçin etmeli. Bir tağsirin ya bir magsumagan ýol üçin etmeliler. Bagtly kim? Ana amallaryny, ibadetlerini arasynda Allah'ın ýoluna eden, Allah'ın arzalygyny eden, hiç bir şirk, hiç bir mahlugy ibadete goşmady. Walaw kana amaluhu qalilan. Eger şonuň eden ibadetler azam bolsa şo bagtly. Şunuňmy? Şoň şu näme diýdi? Kaida goýduk. Fa qalilun minal amali ma'al ihlas fihi'l hayru ve fihi'n najat diýdi. Azam bolsa edilen amalla ihlas we aýratlyk bolsa ana şonna hayr we şonna najat bar. Dowdokdan gutulmaklyk bar. Ve hadithul bitaqati la yakhfa. Ve hemmadan ama belli diye la yakhfa. Gizlinnal bitaqa haditham. Bizde bir hadis var. Resulullah näme mübarek ağzından çıkan hadis näme diýip tanally? Bitaqa hadisi diýip tanally. Bitaqa diýmek kimlik. Şu Türkler kimlik diýenler. Şoňa bitaqa diýilýär. Bitaqa hadisinde näme diýär? Raculun yub'asu yawmal qiyamati tu'radu alayhi a'maluhu maktubatan fi sijillatin. كل سجل منها مد البصر مملوءة بالسيئات توضع هذه السجلات في كفة وتوضع هذه البطاقة التي فيها لا إله إلا الله قالها هذا الرجل من قلبه بإخلاص ويقين وإيمان فرجحت هذه الكلمة بجميع السجلات وطاشت بجميع السجلات. Bu hadis nama İmam Tirmizi'de ve İbn Mace'de gelen sahih hadis. Bu bitaka hadis nama diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem racülün yani bir adam yub'asu direldiler diye kıyamet gününe. Yub'asu direldiler, gavrından koparlar. Allah'ın önüne azap hesibe getirirler yevmel kıyamette. Sonra Allah bunu önüne durup nama tu'radu aleyhi hödürlerler ona, görködürler ona a'malahu eden amallarını. Nama mektubeten yazılığı duran nama fi sicillat sahipalarda. Senin eden amalların yazılıyor. Her bir sahipan näme ululuğu diye kullu sicil minha meddul basar. Bir adam teptekir gönü yerde, boş yerde meydanına gözü näçe uzaklığa yetýän bolsa her sahipan uzunluğu göz yeter arada diye. Şunuňmy? Öyle näme başka hadislerde gelýär 99 sanak diye. Şunuňmy? 99 sahipany günäden nolduran diye. Her sahipada näme göz yeterlik uzunlukda diye. Ödem yöne 99 sahipada del memlu'aten bis seyyiat. Ödem günahdan nolu.
Savap yok içinde. Memlu'eten. Dolu 99 sahipa. Günahlardan her sahipan uzunluğum göz yeterdi. Tuğda'u hadihi sicillat fi kiffe. İnne bunun namayı amallar çekilmeli teredide. Savap yazılan sahipan teredin sağınna bir kaptalına ve günah yazılan sahipan nama teredin bir kaptalına. Hayse ağır gelse nama ağır gelenine göre serediliyen. Savabın ağır gelse cennete günah ağıranmasa doğuda. İnne bunun nama koyulur diye yankı sahipaları fi kiffe teredin bir kaptalına. Teredin bir kolunna. Ve tuğda'u hadihil bitaka ve bulada bina nama yüreğinden, ihlas bilen, iman bilen, inanç bilen nama diyen la ilahe illallah var. Ve la ilahe illallah deyiptir bu adam hayatında. İman ediptir şöyle de. Şunu bilen, halisan lillah. Ondan Allah Teala nama bunun bu la ilahe illallah'ından nama bir kağıda yazar diye. Şuna bitaka değil ya. La ilahe illallah'ın yazıvam savap çekilecek tarafında koyulur volünniye nama faracahat hadihil kelime diye. Yani la ilahe illallah sözü diye racahat ağır gelir diye. Be cemi'i sicillat yankı 99 günahdan dolu sahipadan. Ve taşet hatta nehilek derecede ağır gelir diye bu la ilahe illallah'ın ağramından yana diye taşet qayık gider diye sahipalar. Şunu şu teredin katlarına bir zat koydun beylek kaptan ağırda taşlasan uçyara tered kalk gittiğinde şunu taşet uçup gider diye. Şey demem nama bu cennete giriyor. Bu la ilahe illallah'ını görüyen mi? Halisan lillah deyiptir. Manisine düşünüptir. İman ediptir. Çını bilen deyiptir. Görüyen mi? Bur topor edilen günahlardan ağır geldi. Bu hadisen diyecek olayanlardan ama şeyhin yani edilen amal azam olsa ihlaslı edilse ihlassız edilen ama kan tağattan hayırlı diye. Yöne bizden näme mazmunumu da değişil dälen bunun ştaýda bir gysgaça açıklap gidelim. Sebäpsiň şu wagtda döwürde näme? Ha? Gelýärmi? Näme gelýär? Ha. Hada huwa al-ihlas fa huwa ma qalaha mujarrad lafzin ya. Şu ihlas sözü diye enneke la ilahe illallah sözü diye näme? Diňe dille diýmekdäl. Talep edilen zat näme dinge dille diýmekde. Barada pikir etmeň diye. Şu hadisde näme la ilahe illallah diýipdir diýilse, dinge dille diýipdir diýip düşünme diye. Yok. İnnema qalaha arifan bi ma'naha. Yok, şol adam la ilahe illallah diýen we manisine de düşünen. Düşündiňmi? Mu'taqiden bima dallat alayhi ve ölüm şu la ilahe illallah anlatyan zadyny. Dallat alayhi anladan zadyny. Mu'taqiden iman eden ananan la ilahe illallah anladan zadyna iki zat. Bir Allah ibadet haqqıl şoňa ibadet et. Allah'dan başga hiç bir zat näme derejä ýetse de ibadet haqqıllal ol gulluğuna galiya. Gulluk etmeller Allah'dan başga hiç bir zat ibadet etmedi. Yani la ilahe illallah näme anladan şoňa da iman eden. Bir Allah ibadet eden Allah'dan başga hiç bir zat ibadet etmedi. Ýöne bu adam näme? Hani amali bizde amal etmedik näme? Musulmannal. Bizde hiç amal etmedik musulmannal. Emma bu cennete girdi amal etmeden näme jogap bermeli? Ne jogabı näme? Selef salihin ehli sünnet vel cemaatın näme jogabı gelýär. Murci'eleň jogabı däl. Ehli sünnet vel cemaatın nämesi gelýär? Jogabı gelýär. Näme dip jogap berdi ulamalar bu adama? Lakinnehu mata qabla an yetemakkana min al-amal. Ýöne bu näme amal etmeklige wagt näme bolmasızdan öňelli. Şunmy? Amal etmeklige mümkinçilik tapılmadı. Şey dibem ölli. Şunmy? Fa kayfa billazi indehu a'malun kesiratun salihatun ve halisatun li vejhillahi ta'ala. Bu adam näme hayır amal etmeklige mümkinçilik tapmanır. Diňe ihlas bilen, iman bilen la ilahe illallah diýipdir. Manisine iman edipdir. Doğru dämi? İtikad edipdir. Şonda da näme etdi? Bar edilen günahlarını Allah Teala bağışlap, şu ihlas bilen, iman bilen näme diyen la ilahe illallah üçün cennete salli. İnne aşağı diýjek bolan zady näme? İnne biri bu sözden aňyrda bir topor salih amallar näme eden adam näýlek bolur? Cennete düşer we cennette de näme beýik näme derejesi galar. Indi şu taýda näme ýekece açıklamaly zadymyz bar. Olam yankı diyen adamlar. Käwir adamlar näme? Yok, bunu ýatnemeden aýdym, kitapdan aýdym. Käwir adamlar näme? Murci'eleň täsirlenen adamlar näme diýe? Amal şert diýe. Amal näme? Rukunnal. Yani amal etmeklik näme? İmanyň bir bölegi däl diýdiler. İmanyň daşyndan tapylmaly bir şerti diýdiler.
Ve kimde kim la ilahe illallah Muhammeden Resulallah diyevem näme hiç amal etmese de näme şu insonuna cenneti dediler. Delillerim näme ene şu hadis. Bu hiç sad etmenlere diye. Dine günah ediptir. Ödüm günah deden etmek ediptir. 99 sakipanda oluruptur. Yani iman bilen, ihlas bilen, çin yüreği bilen iman edip dille la ilahe illallah deyiptir değil mi? Şoň üçin Allah cennete salıptır diye. Şoň üçin bir adam näme tevhide dolu düşünüp iman edip itikad edip la ilahe illallah Muhammeden Resulallah deyip hiç amal etmen ölse de cenneti diye. Biz näme diýet bu murcieleň akidesi. Meselef salih ehli sünnet vel cemaatın akidesi bu değil. Şunukmy? Bizde näme hukmani suratda amal bolmaly. Amal etmedik cennete girenak. Onda biz näme diýip jogap berme bu hadise biz jogap berýäs. Näme diýäs? Bir adam näme dipdir? Günah bolsa edipdir. Küfrem, şirkem günahdan näme? Günahdan. Sanam ölmedinden on tövbe edipdir. La ilahe illallah deyipdir. La ilahe illallah da näme etýär? Hemme günahını bozýar. Küfrem bolsa, şirkem bolsa bozýar. La ilahe illallah diýdi, soň izinden amal etmeklige de wagt bolmady, öllü. Kimşi? Bu cenneti, düşündiňmi? Bu adam cenneti ve la ilahe illallah da bar eden günahını bozýar. Näme üçin cenneti diýdik? Amal etmede. Sebäp diýsen, buna amal etmeklige mümkinçilik bolmady. Düşündiňmi? Edil Peygamberimiň döwründe käbir adamlar gelen iman eden. Ya Resulallah men sana iman etjek. Sen Rabbine kulluk etjek, dinin kabul etjek diyen. Peygamberimiz İslam düşündürüyor, iman düşündürüyor. Bulam näme kabul etdi? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulallah diye kelimesini çeviriyor. İman etdi, manisini kabul etdi. Şu adam bir yerik näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dini yayratmak için İslam goşununu uğratdı. Bulam edin soruyor ya Resulallah menem şu goşuna gidip cihad etsem bolýarmy diye. Bolýar diye uğrat diye gidibem birinci çaknışykda ölýär. Kimşi? Şehit gönü cennete girey. Anama da komada ağız beklemedi. Näme etmedi. Buna amal etmeklige wagt bolmady. Şoň üçin bizem bu hadise näme diýip jogap berýäs? Bu la ilahe illallah bilen cennete girdi, hiç amalam etmedi. Sebäp isen bu adam şunu diýip ölen bolmaly. Amal etmeklige näme? Wagt bolmaly. Biz şey diýäsgen murciyeler näme diýär? Düşündiňmi? Bizem olary edil olan bize diýen zadyna diýär. Murciyeler näme diýär? Nerden bildin diye şul adaminin gönü la ilahe illallah deyip ölenligini diýär. Bizem olara diye sen nerden bildin diye bu adam la ilahe illallah diýenden soň neçe ýyl ýaşap amal etmen ölenli diýär. Düşündiňmi? Soragyna bilen jogap berýär. Sen menden soradyň dämi? Benim senden soraýan, sen nerden bildin? Muň jogaby ýok. Düşündiňmi? Buň jogaby ýok. Hadis yok buna. Näme la ilahe illallah diýdi diýenden soň neçe wagt ýaşady hiç amalam etmedi. Şonu da cenneti diýär. Biz näme diýäs? Sende ýokmy? Bizde de ýok. Ýöne bizde näme? Bizde usul var, bizde qada kanun var. Bizim qada kanunumuz ehli sünnet vel cemaatın qada kanununa. İman näçe zatdan ibaret? 3 zatdan ibaret. Inanç bolmaly. Dogry-dämi? Ve inanan zadyny dile getirmeli. Ve inanan zadyň we dille getiren zadyň buýurýan zatlaryny etmeli, gaýtarýan zatlaryny gaýtmaly. Şunu. Emma bir adam näme şu amal etmeklige wagt bolmady, amal etmedinden öň inanç getirdi, dille diýdi, öllü bu cenneti diýär. Şunu. Emma amal etmeklige de näme wagt tapdy, ýaşady, iman edenden soň amal etmedim, ýa-ni bu adamda aslan iman ýok diýär. Bu cennete girmeýär diýär. Ýa-ni biz näme akida göre açıklayan ekenik, dogry-dämi? Şoň üçin murciyeler hem näme öz akidelerini göre açıkladylar. Murciyelerden näme igtiqat bolmaly, inanç bolmaly, iman bolmaly we dile getirilmeli, dogry-dämi? Amal näme bu zadyň daşyna diýdiler. Şoň üçin bular näme şu la ilahe illallahny diýdi we soňam näçe ýyl ýaşady. Hiç zat etmedigen bolsa bu cenneti diýdi. Bulara iteren zat nämedi? Amal etmese de cennete girmekligi, girýär diýen tefsire iteren zat näme boldy bulary? Hadis boldymy? Ýok. Ya selef salih şey açıkladymy? Ýok. Bular iteren zat öz batıl akideleri boldy. Şunu bulan akidesinde näme ýalňyş imanyny düşünürşi. Şoň üçin bizem näme diýäs olara? Nerden bildin on la ilahe illallah diýip ölenni? Bizem olara diýär, sen nerden bildin la ilahe illallah diýenden soň 1 ýyl, 2 ýyl, 1 ay, 50 ay, 60 ýyl ýaşap ölenni.
Olarda da hadis yok. Şoň üçin biz näme şuňalak hadisler öz ähli sünnet we cemaatın qada kanunyna göre açıklamaly bolýar. Qada kanunyna göre açıklajak bolsak näme diýär? Bu adam la ilaha illallah diýip soňam amal etmeklige de näme wagt tapywam etmedik bolsa biziň qada kanunynda bu adam cennete girmeler. Emma anna Allah'ın Rasul aydyp otur. Bu la ilaha illallah diýipdir. Ondan öňem bar günah bolsa edipdir. Bu la ilaha illallah diýenden soň hisat etmändir. Şonu da Allah cennete sallym eýen bizi näme diýär? Bu adam la ilaha illallah diýenden soň amal etmeklige wagt bolmandyr, gönü ölüpdir. Bu adam näme cenneti diýär. Şoň üçin bunda şübhe ýok, düşündiňmi? Ýöne selef salih oglanyň haýsy şübhelenýär şu hadisde. Haýsy akidany näme selef salihin düşünürmedik bolsa. Selef diýen oglanyň haýsy şu hadise şübhe düşýär. İman nilen zady selef salihin düşünürşüne göre düşünmedik bolsa, amal imandan näme gatnaşygy bar? Amal imanna näme orun tutýar? Ana şunu selef salihin kala kabul etmedik oglanlar ýam şübhe düşýär. Bärde amal etmede, diňe la ilaha illallah diýipdir. Şonu da cennete düşüpdir. Onu amal etmedigem cenneti diye. Bu gurrumu selefin diýenemme, murji'en diýenemme. Ine selefin haýsy diye murji'e bilen akidesini garan ya da selef salihin akidesinden düşünürüşüne göre akidani almadyk adam. Emma selef salihin akidesini, selef salihin düşünürüşüne göre alanmalysa, bizde bu hadis hiç gaçan bizi näme şübhe salanat. Biz näme diýäs? Amalsyz näme iman ýok. Ve amal etmedige musulman näl. Emma bu hadise näme jogap berýär? Diýip soňam näme ölenýär. Düşündiňmi? Taýip. Siz görübilýäňiz kitaplamada. Ha? Emma görübilýäňizmi? Taýip. Emma görübilýänmiňok näme diýär? هذا فيه دلالة على أن الإخلاص وإن كان قليلا فقد ينجي الله به صاحبه ويكفر عنه جميع الذنوب والسيئات وأنه إذا فقد الإخلاص فلا فائدة من كثرة الأعمال. Şu hadisler, şu aydılan zatlar näme delalet etýär? Fihi, yani bu aydılan zatlarda ýanky hadisler delalet ba, anlatýan zat ba, näme anlatýan zat ba? Şübhesiz ihlas diýilýän zat, şübhesiz ihlas diýilýän zat, arasy ibadet etmeklik diýilýän zat. Bir adamda tapylsa we in kana qalilan, adam bolsa diýe. Näme şu ihlasly edilen amaly sebäpli Allah Taala näme onu necat tapdyrýar, dowdokdan gutulurýar. Ve yukaffir anhu jami'a az-zunubi was-sayyi'at ve bagışlaya onun näme bar eden günahlarını ve yanlışlıklarını. Ve ennehu wayra bil malwadamız näme iza fuqida al-ihlas, haçan ihlas diýilýänler aýrylsa bir adamyň ýüreginden onun eden amallar kana bolsa fela faidata, peýda ýok. Şunu. Bir adam ömrü tünçe namaz okudy, agyz bekledi, zekat berdi. Ýöne näme doga dileglerini bir Allah üçin etmedi. Allah'ın çağırşarak yine ölüler çağırdı. Allah bilen arasında araçlar tuttu. Gıssananna Allah da yıkılışarak yine başka zatlara yıkıldı. Bunun eden salih beyle qow amallar kanem bolsa buna peýdasy ýok. Yine näme Şeyhül İslam ýanky birinji asylyň içinde dowam etýär. Birinji asylyň näme? Birinji bizi ünnän zady näme? Tawhid. Birinji bekedilen asly näme? Halisan lillah bolmak, her bir edilen amallar. Ve yine şu için aslının içinde yine bir näme uğraşacak bolýan näme beyan etmek diye. Tawhidi bilen adam hukmani suratda tawhidin ziddinen bilmeli. Tawhidin tersinen bilmeli. Tawhidin tersi näme? Eş-şirk, Allah ikilik etmeklik. Şunmy? Bir adam tawhidi öwrenşýärlik hukmani suratda şirke öwrenmeli. Tawhidin tersi näme eken? Şirk eken. Inni bu şerhine gaýdyk gelýär Şeyh Salih näme diýip açıklaýar. ضد التوحيد الشرك بالله. يعني توحيد ترثنامة الله كلي etmeklik. طيب فالتوحيد إن التوحيد نامة هو إفراد الله بالعبادة. عبادة الله نبرلمك. إدليان عبادتlar arasında خالصا لله arasında Allah'ın rızası için edilmek. طيب والشرك نامة شرك نامة كان هو صرف شيء من أنواع العبادة لغير الله عز وجل. شرك نامة كان ibadet diýilýänlerden haýsam bolsa bir görnüşini Allah'dan gaýryň ýoluna sarp etmeklik eken. Şirk näme eken? Enwa' ibadet. Ibadet diýilýänlerden haýsam bolsa bir görnüşini li gaýrillah, Allah'dan gaýryň ýoluna sarp etmeklik eken. Tayyip, in ibadet näme? Misal üçin näme? Ibadete misal berýär. Kezzebh, damak çalmak diýilýän ýaly.
Biri Allah'a yakınlaşmaklık için damak çalıya, biri näme evliya pirlere yakınlaşmaklık için damak çalıya. Biri damak çalıp Allah'a yakınlaşya, soňam dilek etýär, Rabbim ogul ver, Rabbim gyýyz ver, Rabbim näme hassamy gutuldur diye. Birem näme evliyan ýoluna damak çalya, oňa yakınlaşmaklyk üçin soňam dilek etýär, plan evliya gyýyz ver diye, plan evliya ogul ver diye, ysgalmaş diye. Ana o ikinji näme etýär, şirk etýär. Tayyip we nazar ya da aýdalanjany diýlen ýalyk. Bir näme etýär, awala Allah galy berse de näme plan pir, hassamy gutuldur. Gaýymy gaýdyk getir diye. Hakykatdan hassasy gutulýar bolýan näme Allah we Allahdan başga da kim çağıran bolsa şolaň ýollaryna näme etýär? Aýdylanjany etýär. Bu şirk. Emma tawhidçi, muvahhid, Allahny birleýän näme etýär? Bir Allahdan dileýär we bir Allah'ın ýoluny aýdylanjany etýär. We du'a we dua diler. Bir näme hajat we bir Allah'dan sorýar. Abeýlek näme Allah'dan hem sorya ve Allah'dan başka evliyalardan, periştelerden, peygamberlerden hem sorya. Bu şirk bolýar. Wal istigasa, istigasa näme dua edilen bir aýratin suraty. Näýlek aýratin suraty? Adam gıssanyp bir diýreýär, ana şonu dua etýär, gıssananna. Näme etdi? Ýekojöde gaýykda gämide bar ýakan näme? Gämisi döwüllü dänim deňiziň orta arasynda gaçdy. Şu dilek etýär. Şunuňmy? Mu'min kimden dilek etýär? Diňe Allah'dan. Ey Allah meni şu ulumdan gutuldur diye. Emma müşrik näme etýär? Ýadyna näme düşdi çağırýar. Ölüýnem çağırýar, dirinem çağırýar, Allah'nam çağırýar, ewliyanam çağırýar, pirem çağırýar. Ana bu ýem istigasa da ibadetinden näme etdi? Şirk etdi bolýar. Ila ahiri enwa'il ibade. Bundan başga da näme da ibadet diýilýän bolsa kimde kim? Şoňa näme Allah'dan başka birinin şerik etse ya da Allah edişiyalık yine başka birinin yolunu etse hâdâ huve şirk. Şu amal etmeklige şirk değil ya, şu amal etiyene de nâme müşrik değil ya. Ve şirkul maksudu huna yönü nâme tevhidin neçe görünüşü var dedik? 3 görünüşü var Allah'ın hakkında, doğru değil mi? Şu an 3 görünüşünde de şirk edilip bolýar. Näme tevhid-ül rububiyyede şirke düşüp bolýar, tevhid-ül uluhiyyede de şirke düşüp bolýar. Tevhid-ül esma ve sıfatı da şirke düşüp bolýar. Emma şu taýda Şeyh rahimahullah godana tutýan şirk näme? Uluhiyye. Şunmy? Allah Teala ibadet etmeklikde şirke düşmeklik. Tayyib. Ve şirkul maksudu huna şu taýda agdan şirk näme? Huwa şirku fil uluhiyye. Allah Teala näme? Allah Teala edilýän ibadetde näme? Ikilik etmeklik. Emma şirku fil rububiyye فهذا غير موجود في الغالب. Emma Allah Teala Rablygyna şirk etmeklik ol takriben näme ýeriň ýüzünde ýok. Bir iki ýeke adam tapylly olaram ölüp gitdi. Mysal üçin Firavun näme diýdi? Menem Rabb diýdi. Menem Allah ýalyk yaratýan, menem Allah ýalyk öldürýän, menem Allah ýalyk direldi bilýän idi. Bu galaklar näme takriben şirk fir rububiyye, Allah Teala'nın Rablygyna şirk näme az suratda boldy. Ve köpçülüklerin musulmanlaryň şu wagt etýän şirkem rububiyyede dälen uluhiyyetde etýän ibadetlerini näme halisan lillah arasa Allah üçin eden aklarda şirk bilen garýarlar. Şoň üçin şu taýda godana tutan bada näme ummatda köpçülüklerin edilýän şirki godana tutdy. Fel umamu kulluha muqirratun bi tawhid-ir rububiyyeti istirara. Näme üçin tawhid-ül rububiyyede şirk ýok diýsen ummatlaryň hemmesi, yani milletlerin hemmesi Arabına Türkmenine garamadından, Orsuna özbeğine garamasızdan hemmesi tevhid-ül rububiyyen ikrar etýärler, boyun etýär, boyun alýar, iztiraran. Yani doğanna şo näme tevhid bilen doğýarlar. Lem yechhaduhu illa men tazahara bil inkar. Onu inkar eden ýok diýär. Şunumy? Ýöne inkar edenlerim näme etdi? Diňe inkar etýän ýalyk näme tazahurat, inkar etýän ýalyk gorkodan bolýar. Şunumy? Yani yedin yeketek yaradan Allah yok diyen ba yani olaram näme yüreklerle inkar etmeden inkar eden sıran mollular şunun mu? Yani Allah Teala näme de cahadu biha wastayqanatha anfusuhum. Yani dille Rabb yok diyen mollular diye yani wastayqanatha anfusuhum ama yürekleri %100 inanýardylar diye. Yani tevhid-ül rububiyyenin inkar eden yok. Yani inkar eden tapılaysa da olar näme inkar eden sıran bolýar. Sıramak başga da, hakyky inkar etmek başga. İnkar edenler näme etdiler diye
inkar eden tıran bolurdu. Ama yüreklerini bilýärdiler, yeketek yedigat asman, yedigat yer we başga da bar mahlukatlar bir yaradan Allah diýýär yürekleri. Ma'a annahu ya'tarifu bihi fil batil. Görýärmi? Daşyndan inkar eden bolsa dilinne haqiqi batynyna, içinde yüreginde näme iman etýärdi, boyun alýardy, näme Allah Taalanyň halyqdygyny, razykdygyny. لأن الإقرار به ضروري سبب sen hukmani suratda da onu ikrar etmeklik. Yaradylanda sen näme yüregiňe, zihiniňe guýlanalym da ol. Ol almy sen yüregiňden, zihiniňden, ruhuňdan, bedeniňden aýryp boljak alym dälli. فالجميع يعترف أن هذا الخلق وهذا الكون لا بد له من خالق. فالجميع يعني أما مخلوقات لا نعم يعرف باليادية همة باليا شو yaradılan zatlar, şu dünya, şu gat asmanlar, şu gat yerler la budda hukmani suratda näme bulara halyk bolmaly, bulu yaradan bolmaly bilyadiler. Ve hadal halq allazi yasiru la budda lahu min mudabbirin. Bu näme aýlanyp ýörap duran näme halqy mahlukatlar hukmani suratda la budda hukmani suratda olary mudabbir dolanýan, aýlanýan bolmaly. Bunu hemme kişi bilýär. Leysa mevcudan bi mujarrad as-sudfa aw mevcudan min nefsihi. Yani bu mahlukatlar, bu yaradılan zatlar näme? Yani sudfa attanlıkta tapılan ya da öz-özünden min nefsi öz-özünden näme dören zat dälli. Bunu hemme kişi bilýärdi. Tur surasının 35-36 ayetlerinde Allah Teala näme diýär? Em khuliqu min gayri şey'in em humul khaliqun em khalaqus semawati vel ard bel la yuqinun. Em khuliqu min gayri şey'in bular näme? Hiç saatsyz yaradyllar. Yani öz-özlerinden yaradyllar mı? Em humul khaliqun ya da bular özlerini yarattılar mı diye. Em halaqus semawati vel ard ya da asmanları yerler yaradanan bular mahluklardı mı diye. Bella yuqinun ya da bular iman eden aklar mı diye. Yani inkar et ya. Hemmeňiziň içiňizi bilip dura diye. Öz-özüňizden gelmediňizi ya bir-biriňizi yaratmadyňyzy ya asman ýeri siziň yaratmadyňyzy hemmeňizi bilip oturýarsyňyz Allahyň yaratýandygyny. Näme üçin iman edip buňa gelýäňiz diye. Ulumsuluk etýärler. Şeytana özlerini anlatýarlar. Fal iqraru bi tawhidir rububiyyeti zaruriyyun ve fitriyyun lakinnehu la yakfi. Yani tawhidir rububiyya iman etmeklik näme? Sen şoňa yaradylan, sen yaradylanyňda näme şoňa iman etmelip yaradylan. Bunu inkar etýän ýok. Şoň üçin musulman o kafir kimden sonra yedi gat asmanı kim yarattı diýsen Allah diýär. Yedi gat yer kim yarattı diýsen Allah diýär. Ýöne diňe bu tawhida iman etmeklik näme? Ýetene. Şunuňmy? Diňe bu tawhida iman etmeklik ýetýän bolsa Peygamberimiz müşrikler bilen uruş etmedi. Şunuňmy? Bu tawhida ýene bir tawhid goşulmaly. Olam yeketek näme yaradan Allah diýişiň ýalyk yeketek ibadet edilmelim Allah diýmelim. Şunuň. Emma müşrikler näme diýdi? Yeketek yaradan Allah diýdiler. Ýöne yeketek ibadet edilmeli Allah däl, başga zatlara diýdi. Şunuň üçin näme etdi? Lem yektefil müşrikun iqraruhum bihi kema fil Qur'an. Lem yekfil müşrikina iqraruhum biha kema fil Qur'an. Şoň üçin müşrikler näme etdi? Tawhidur rububiyya näme etdiler? Iqrar etdiler, boyun aldylar. Ýöne näme? Olan o tawhidi kabul etmekligini näme Allah yeterlik saýmady. Ve bulan bu tawhidi näme boynalanlyklaryň Kur'an-ı Kerimde wady. Zuhruf surasynyň näme 87-nji ayetinde Allah Taala näme diýär? Ve la in sa'altahum men halaqahum. Eger sen olardan sorasaň diýär, kim sizi yaratdy? Ve ýene aýlan sorak berseň, yedi gat asmany kim yaratdy? Ýene aýlan sorak berseň müşriklerden, yedi gat ýeri kim yaratdy? Bar olan mahlukatlar kim yarattı diýsen näme? Hemmesi bir agızdan näme diýip jogap berýärler? Allah diýerler. Şoň Allah Taala näme diýär? Täzeden indi olardan ýene soraň diýär. Yeketek ibadet edilmeli kim diýsen näme diýerler? 360 diýerler. Plan ewliya, plan pir, peygamber diýerler. Ýok. Allah yaradan inanmaklyk yeterlik däleken şo yaradan Allah yeketek ibadet edilmeli Allah da diýençe. Şunuňmy? Olardan näme dip sorasaň näme dip jogap berýärler? Yucibuna Allah. Allah diýerler. Näme Allahu huwallazi halaqana. Bizi yaradan Allah. Ne sorak berýär? Allah sizi yaratdymy? Ha, ewliya pirler. Näme diýerler? Allah diýerler. Allah size rızk berdimi? Ewliya pirler diýsen Allah diýerler. Bizi näme
Yedi kat asmanı yaradan kim diysen Allah diyorlar. Yağmur yağdırayan kim? Allah diyorlar. Yağmur öldürüyen, diriltiyen Allah mı evliya pirden Allah diyorlar. Onu bir Allah da ibadet ettiyen olun bunu kabul eden aklar. Eyan bulun nama tevhid-ur rububiyyen kabul etmeklikleri yeterlik dalaken ta tevhid el-ibadan ibadette Allah'ını birlemekligen kabul etmeseler. Tayyib. Nama bulun Halik Razık Allah demeklikler nama tevhid el-rububiyye kan. Yani onlardan talep edilen zat şu tevhiddi mi? Yok. Bunlardan talep edilen zat namedi fel matlubu huve tevhid el-uluhiyye. Onlardan talep edilen zat namedi ibadette Allah'ını birlemekti. Hâzellezî hasale fîhin nizâ' vel khilâf vel khisâm beynel rusuli vel umam. Yine şu tevhidden hem oldu diye dava oldu diye, cencel oldu diye, düşünüşmezlik oldu diye peygamberler bilen näme kavmlarının arasında. Ve beyned duati ila Allah ve beynen nas. Ve Allah'ın yoluna davet etyenler bilen adamlar arasında diye. Adamlarla näme alimler, ulemalar, davetçiler näme davat eden näme adamlar namaz okan diyen sözü değilli. Adamlar arak içmeyen diyen sözü değilli. Adamlar zina etmeyen diyen sözü bilen alimlerle adamların arasında dava olmadı. Alimlerle adamların arasında, peygamberlerle ummetlerin arasında näme sözde dava oldu? Adamlar bir Allah ibadet edin diyen sözü dava öğretti. Adamlar Allah bilen aranızdan araçlarınızı ayırın diyen söz näme dava öğretti. Adamlar kıssananda bir Allah yıkıl. Kıssananda bir Allah'ın çağır, bar, doğa dileklerin, maksat muratların bir Allah'dan näme sonra bir Allah et. Ana şu tevhid näme dava öğretti. Hâzâ huvellezî fîhil husûma. Şoň üçin bilmeli biz dava nämede, sakallama namazda yok. Dava nämede kan tevhid el-uluhiyyete. Fihil qital, uruş näme üçin edildi peygamberler bilen müşrikler arasında. Şu tevhid üçin. Ve fihi ma yeta'allaqu bizalika min el-velâ'i vel-verâ'i ve gayru zalika. Ana näme şu tevhidde näme degişli zatlar ve ma yeta'allaq yani degişli zatlar ve şu tevhidde olam el-velâ söýmeklik vel-berâ ýigrenmeklik ve başga da kan zatlar var. Yani biz bu tevhidi kabul etsek näme etmeli bolýar? Ejen qakyňa mosam müşriki ýigrenmeli bolýar. Dostuňa mosam müşriki ýigrenmeli bolýar. Şu tevhid üçin näme? Düşmanyň çağasy mosa söýmeli bolýar. Sen düşmanyň müşrik çağasy musulman. Şu tevhidde mi eýam söýmeli bolýar. Emma kim näme Allah'ın ibadetde birläbem kafir ýigrenmese, müşrikler ýigrenmese onuň tevhidil näme uluhiyyeti kabul däl. Wallahu ta'ala a'la ve a'lam. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.